Assalamu alaikum hormatly görüjiler. Heftäniň muhim habarlaryna men Nur Muhammed Nedim bilen Radio Türkmen arkaly hoş geldiňiz. Nangarhar welaýatda tufan we gaty ýagyşlar sebäple 40 kişi janyny elinden berip 347 kişi hem yaralandy. Bu tufanlar duşanbe gün Nangarhar welaýatda köp jany we mali talafat ýetirip, ekerançylyk ýerler, baglar we ýaşaýyş öýlere harap etdi. Nangarhar welaýatynyň tabii hadiselere garşy idarasynyň başlygy Sayfullah Halid bu tufanlar we siller sebäple 400 sany ýaşaýyş öýüň harap bolanlygyny aýtdy. Mahalli mesullar bu nuks görenlerin gatygyň durumda bolanlygyny aýtýarlar. Bu arada bu nuks gören aileler hökümeti mesullardan tezlikde yardım etmeklerini istedi. İslami Emirligiň rahberi Hibatullah Ahundzada hökümetin wezirleri we başga büýükleri bilen Kandahar welaýatda duşuşdy. İslami Emirligiň sözçisi Zabihullah Mujahid öz X safhasynda bu ýygnaga Difa Wezirligiň başlygy Mulla Muhammed Yaqub Mujahid, İçeri işler Wezirligiň başlygy Sirajiddin Haqqani, İslami Emirligiň istihbarat idarasynyň başlygy Abdulhaq Wasiq we başga büýükleriň gatnaşanlygyny ýazdy. We hem-de Zabihullah Mujahid bu ýygnaga gatnaşanlar öz karkertlerini we üstünlüklerini beýan edenliklerini aýdyp we ediljek işleri barada İslami Emirligiň rahberi bilen meşwere edenliklerini aýtdy. Amma başga bolup geçen gepleşikler barada malumat bermedi. Trafikin umumi başlygy motorsykel sürüjilere 2 kişiden izafa motorsykele minilmemesine aýtdy. Bu nihat bir habarnamada motorsykel sürüjileriň sürüjilik jawazy we ýa laýsansynyň bolmaklygynyň şertligini aýdyp 2 kişiden izafa bir motorsykel ýüklenmemesine aýtdy. We hem-de motorsykelleriň hem kanuny asnady bolmaklygy şert bolanlygyny aýtýar. Trafik riyasetinin aýdyşyna göre bul aýdylan kanunlara garşy bolanlar bilen kanuny berhurt ediliyor. Baglan welaýatda bir ýol hadisesi sebäple 17 kişi janyny elinden berip 39 kişi hem yaralandy. Bu welaýatyň mahalli mesullary bu hadise seýşenbe gün Xinjan ulusalykda bir paýsadaştat motoryň ýoldan çykmaklygy bilen bolanlygyny aýdyp, bu hadisede 17 kişi janyny elinden berip 39 kişi hem yaralananlygyny aýtdylar. We hem-de bu yaralananlar gyn durumda bolanlygy üçin Pulhumri şähriň merkezi şifahanasyna intikal berilenligini aýtýarlar. Bu arada mesullar ýoluň haraplygy, ýolda trafiki nişanalaryň ýoklugy, sürüjileriň ihtiýatsızlygy böyle hadiselere sebäp bolýarlygyny aýtýarlar. Çin ýurduň sefirligi Kabul welaýatda 13,7 milyon dolarlyk ýardamynyň 40% İslami Emirligiň Muhajirler Wezirligine teslim etdi. Bu wezirligiň mesullary bu ýardamlaryň daşary ülkelerden gelen Afgan muhajirler üçinligini aýdyp, bu muhajirleriň müşkillerini hal etmek üçin sarf ediljekligini aýtdy. Muhajirler Wezirligiň başlygy Halilurrahman Haqqani bu ýardamlar ambulans, su tankerleri, haýma we başga zeruri zatlar üçinligini aýdyp, Çin ýurduň bu ýardamlaryndan minnetdarlyk bildirip we başga beýnin bileli ýardamçy guramalardan bu uğurda ýardam etmeklerini istedi. Awalky hökümetdäki bazy waliler İslami Emirligiň daşary işler weziri Emirhan Muttaqi bilen duşuşdylar. Bu wezirligiň sözçisiniň orunbasary Ahmed Ziya Hafiz seýşenbe 26-njy saratan öz iki safhasynda bu walileriň İslami Emirlik bilen hemkarlyk etjeklerine wada berenliklerine ýazdy. Bu ýygnakda Emirhan Muttaqi awalky hökümet büýüklerinden ýurda gelmeklerini istedi. Aýdylyşyna göre mundan öň awalky hökümetiň bazy harbileri İslami Emirligiň Difa Wezirligi bilen geçirilen bir ýygnakda İslami Emirlik bilen hemkarlyk etjeklerine wada berendiler. Amerika ýurduň awalky jumhurbaşlygy Donald Trump'yň resmi şekilde Amerikanyň jumhurbaşlyk saýlawyna kandidat bolanlygy elan edildi. Donald Trump'a garşy ýekşenbe güne Pensilvaniya eýalatdaky bir gepleşiginde hüjum bolandan soň seýşenbe resmi şekilde jumhurbaşlyk saýlawynyň kandidatligine kabul edildi. Bu arada Amerikanyň hazırki jumhurbaşlygy Joe Biden Trump'a bolan hüjumy mahkum edip, halkdan zorlukdan çekinip saýlawa ünüs bermeklerini istedi.